dünyadaki en köp bomba atılan yurt. İlk bilen bilediniz alýaňyz Türkmenistandan pryamoy reis ýok, şoň üçin çerez Malaziýa gelmeli bolýaňyz. Malaziýanyň üstü bilen gelmeli bolýaňyz. Kitapxanalar, bolnitsalar, okuwlar hemme zat ýeriň aşagyna bolan. Yani arýyň bir guda bardy, barnarly gitti. Ünserdiniz dostlar, hemme zat ýok. Yerde cennet diýlenne ştaýyny salgy berseň bolýam kadýan. Bular ýaly hiç kim dermanlama ýani. Hani yettikle adı çıkarlı. Karan lavotlu. Bilmeyen ya la o bilemno. Bazı sığırlara gidip gör der ya da rahatta değil. Sabır yerde gitmek gerek yani. Her bir zaten tamamını yaşar. Her bir yer aydan görüm. Bilyen adam girmedi sonra aldırat. Ölüm gali acıya. Nazar biledalar yaratır yere yedik. 9 yıllar her 8 minutta bir bomba düşedi orta. Assalamu alaikum dostlar. Yeni bir täze unden hemme jaňyza salam. Sererin dostlar turdum ha şu alta. Ni daşaryk çıkıp bar yani ol atellan çıkan yerin oğudan ona seredaýyn da. Ata oğudan öldü. Bu näme ders dostlar? Bugün diňe häzir bir iyi biçip ondan soň bir gidilmedik yerler barda şolara giderin. Bolly başga bu näke edere bir zat ýok. Şolar ýazyk bir ýere gelip dostlar şu at. Omlet aldyk bahasy 60 ýaşyny diýip, gapdandan 2 sanjar. Näme maýonezli ketçuny berýär. Ulluny wara. Bari o 60 yaş deyip dostlar. Gowken ýadyr kafeň adyny görkezjek daşyna çykanda. Aharlar opşy hemme aharlaram gowkenni bakalara mine ştaýda ba hemme dadyň. 20 kaga şeýdik görük girýäňiz. Hammadrak görjek bolsaňyz edil başgalaryna da liboy bir kafe girýäňizde. Şular ýalyk girýäňizde, şular ýalyk menüsy durýan röňüňizde. Ara tarap urada indi başga bir zat Allah kaçsa. Häzir görür, görkezden dostlar sizde. Berdeni Xitaylaryň zatlaryň ba. Xitay naharlar barrak görün ýeseňiz, bolmasa gowurýan bolsaňyz, ilk görüp, alsaň hindi kafe, kare kafe, olaram maýna Taste of India. Häzir biz o dağa tarap barýat dostlar. Şo öňüňizde dağa tarap barýat şol. Gowuk diýe şoňa görmäne bar ýani häzir. Şular ýaly biledalar ýalyk bir ýere ýerdik. Kimin diýär herkime. Şular ýalyk biledna berýän. Bärde de bermeli. Kim giýenden soň şöyle yazık. Köprünün üstünden geçip gideceğiz. Hiç çiğli. Bilemok. Nire varyanlar. Kovo diye varyan aslında onun berden. O çıkalı. Bamka. Ha bayalı. Ha orada. De görün o zaman değil ki. Videodaki yüzük zaten deryamız. Sığırlar ay. İyi ver şu videonun dostuna zadını. Olam görsün. Daha sığırlar hem gidip gör deryada zaten değil. Sığırlar bolup görsün ay. Yüzünün olup. Sığırlar hakikaten maraşta bilmeyen ýaly o bilemok eýeleri ýok. Golay mesa çopanlar zatlar bir hili öderkin aýlanyp görünür. Men şu alga seni çopan göreme aýlanyp görün gapdallaryna. Bu ýerlerniň owadan ony. Ýöne näme sepdim men şu altara? Töwrekde ken turistlar görmedim. Asıl turistik yerler hemmesinde de bawun ştaýamna turistik yer bar. Şu alda sen hiç men turist görem, oktoberumda hiç gelip görem. Bar men baran lavosly. Mana musurda dörp bara. Geç ana otta Oti bay yetmedi ay. Şular ýazak ýere geldik. Bu ýere köl dostlar otaýda suw düşüp görünýär. Zatlarym bar. İyi bu taraplarda da şeýle naharda pişirilýän, naharda satynalýan ýerler. Şularda maňa şu günde garajy tarapda iň meşhur zatdan biri adyny bilemok gowrymaýsam. Suwun içeri dostlar. Bambuk ýar bir ağaca da bilemok näme ağac ol. Turistlerim bar eken adrap. Ha ne dağa çykylýan ýere geldim mine gowa. Uf. Nire geldik. Videoda da görünýän ok bilemok owadan no näýlik derejede görünýär ýöne. Hakyk gözle başga da näýlik gerçekdik. Intako ýokarlary gitmeli. Men lawosa diňe ýokarlary dirmismana gitdim düşündim men diňe dağa çykmana gitdim. Diko ara lesensara gatja dik. Howjadyk ýa harasyna diňjal çykmasaňyz. Hani ýetdikle adaşgaly. Hani nire çykýar bu ýol. Taraftan ama belki bu tarafa çalanı, son bu tarafa dönme. Kovuk ara, tesini alır ya adamda. Gelip görüm de kovuğu mene çıkarım, hiç sen çık görüm, kovuğu da girip görüm, doğruymaysam. Oğudun iyisi var, şu açtaydı. Bilemek, tok mu, oğud mu, şöyle bir dadına iyisi var. Şeymin iyisi mi bir hica iyisi var da açtaydı. Şeymin iyisi var eken. Bilemek, görün neyemeden gelya olayız, neyden gelya. Ha, ne iyisi neyem için var. Dostlar iýsem näçin gelýän ýa. Şem ýakpa türeken çandan gelýän ekeniz. Bärim owadan nonay. Tarapna gördüm ne? O tarapyny nädir geçip görjek dostlar. Menem ýatdyk goýun dostlar. Video like basmagy, agda bolmagy hem de kommentar ýazyp gelmegi, gysgan mallal.
Sıralara yaman oğudun renk görýär şu wagt içinde. Gök, ak, her hilek bolup ýaşylana. Asam bir içiniň atmosferat nüýtgülik goýar ya. O etdiler ýön sıralara. Aşakda hemen şeyle bir yol gitýän eken näme Hataydan men Hatayga adamlar da geçen okýany men özüm geçip göräýmesem näme berdi. Tipi ödýärmi ya. Yok işlerim yok enne. Görýäňim dostlar daşyň ýalpylaýşyny. Täsiniň aýmaň bilam çekýän balçalar agetden eken üstüne derine bak. Ünsürdiň dostlar hemme daşly yok eken şu ýalpylaýk. Bilam men ýaly alym gelen eken bärik. Ne ýanky daş görnýäm ka. Ýalpylaýşyny görýänmi? Bu ya dostlar ne plok koyarlar. Ne pullo diyeten 20 metre aşaklykda. Yani memnun kabilam Vietnam devleti tarihinde uruşda yerin aşağına bir neçe tünneller var. Hatta yerin bir neçe metre aşaklarına diye tutuş yaşayış kuruyarlar. Şehir kuruyarlar. Kitaphaneler, balnitsalar, okullar hemme zat yerin aşağına bolan. Düşman çodanatları şolar çil yukarıdan alıp bilen oklar. Düşman egerde çukura giren ýagdaýynda bilýän adam girmede şonna aljyrap gitip ölüp galýa diye. Vietnamda şu tarihini bilýän. Allah o zaman şon ýarak bolaýma mümkin. Dostlar senin gezýän turistler hem ba ýöne esasan öz halky gelip daşa zat gezýärler. Onu özlerini ırm hökmünde görýän ekenler. Hatta bir yerden çıkıp barýanny. Ady Tangchang Cave dik geçýänler. Şu zatda daşna çykdym bolyn. Kowalar çıkdylar. Aýyn dostlarym malaca. Şu suw dostlar derýan suw däl eken. Dağdan gaýtýan suw diýe, ýagyşyň daryň ýüşmeginden gaýtýan suw diýe. Bu ýerde de bir zat bar eken. Şu tarafa barýan. Ýene täden gowy ýaýtýan bu. Dileydi o ayetler. Maskala da bile gelinýän ýerden. Turistler adı kenýär bu ýerde. Dostlar şu bir ýere gelýän ady Papua New dik geçýär. Seredäňde men görýänmi size görüň. Owadan nonumyň ýerdäki cennet diýilenne şu taýyny salgy berseň bolýam kanýan. Diňe şu videolarda da görýärdim bolyn edil bu derece gözle göranyň videoda göranyň kisi deň bolan o ken hakykatdan hem. Nämçin bir lawa satdy hat bilemdi ok. Herkim gezmäne gidilmeliligine diňe şol Taýlandy, Balini bilýär. Bärde de bar eken asyl. Ol jaý arenda berilýän ekeni. Aňyrlaryna sende geçsek, o aňyrlarda hiç hilik ot zat ýok eken bular ýa güllük zatlyk. Şoň üçin häzirnem başga ýere geçsek dostlar. Ey aryny. Ey oturup meni bir çakaýma. Her gülle baryp baljagat ňyna otur. Her gülle baryp näme netije çykarmaly dostlar? Tebigatyň öz aýtýa şodatlary akylly sırap görülecek bolamok ýön hakykatdan hem tebigatyň öz aýtýa şodatlary. Ana aryň bir güle bardy, öz balnaly gitdi. Şo bir zatda, şo bir ýerde gezmek gerek däl. Her bir zatyň tagamyny duýup ýaşan dostlar. Her bir ýerini aýlanyň görüň, şeýle owadan ýerler bar. Ýöne şol öýüň içinde telewizoryň öňünde kino görüp, türk seriallaryny görüp oturanyňyzdan bular ýalak ýerde çykyp aýlanyp görüň dostlar. 1 ýyldan, 2 ýyldan belki 5 ýyldan bir gedek bir aýlaryň daşaryn görüň dostlar. Iň bolmany öz ýurdumyzdan bir näçe zatlar bar, bir näçe ýerler bar. Ömrüňizi diňe şo iş, pul, ýa bolmasa gymmat maşin, gymmat telefon diýip geçirmäň. Şular ýalak ýerlerde aýlanmaň öz bir başgaça duýgy. Serediň bärini bu ýerde serediňini kafeler, zatlar oturýan ha, o taýlarda da bar. Bu ýerde de mäber şagalan girip dur. Gijetne pasmawdan olýanlar. Sıradat yakıp. Dostlar şu bananlar näme sebäpden kiçik bolýar? Aba içine bizin kiçiligimizden berip görünemeden ullokanlar. Ya şu bismediginden kiçik. Onun isen sen bananlaryň kiçik görnüşleri bar. Bular ýaly hiç kim dermanlama ya. Men pikirimçe şol dermanlar ululýam kadýan. Özler dermanlar der ululýalym kadýan. Siz näme pikir etýäňiz? Hani bilýäňiz da geçip kommentarda ýazyň dostlar, garaşýan jogabyňyza. Ýanky ýerden çykdyk dostlar, gön çykanyňdan gön ýoluň oýdyny şolar ýalak yer bar. Kafe diýip bäri bişirýän ýerler, aşakda oturulýan ýer. Berýän gön gapdalyna. Girmäkäň zakazyň berik girýän ýöne bahalar şäher içinden çala gymmadyrak. Yerleşýän ýerine görä bolýar. Zakazyň berýän ýerden aşaklyna düşýän bolyn. Terasapça bolup düşünýän. Oňorman terasapça bolup girin dostlar. Akyma bir güýçli aşakdaky daşsa bir typ durýandyr. Kafe gelseňiz diňe bu da derýan dostlar oýdunda da bar. Tarapynda da dol kafe. Mani geliň dostlar ştaý. Nahar bilen suw, ýarym litlik suw bar ýogy $5. Hem suw ýerňiz dostlar hemden suwdan çykyp şular ýa naharyň ýerňiz. Atgaw hawaýa neýlek ýerlerde arzanrak ýöne bärde gymmat täwätdiň ýerleşýän ýerleri seretmeli edil. Gymmat diýende de man ýalyp üýtgeş gymmatlygy ýok bärde. Dapdyna şunu ýazak azylygar mertdirler. Hem barly talam nomu. Bizim palomda meňeşä. Reklam edýän mok çym bilen gowy. Gylyklanyrjak bolan mok hakykatdan gowy dostlar. Naharda diňe? Taw et, tuwsy birinji.
İbrahim Käşer var. Kaptanam kıyarcık veriyor. İçine acılık. Bizim palomda mengde şava yönü başkaça bir şeyler son için tağım. Vapşe başkaça var. Dostlar şu vaat iyice bağlarına tarafları. Hemen bağları orkadan hemen lavasın azıcık tarih var da bir giyiniş şeyim var. Gurulak geçer. Dostlar ilki bilen lavasa gelecek bağıtınız. Düzeltmeli zatlarınız var mı? Hiç iyiliği yok. O ne aylık gölüye ilki bilen bilediniz alyanız. Türkmenistan'dan Primoy reis yok. Şoň üçin çerez Malazya gelmeli bolýar. Malazyaň üstü bilen gelmeli bolýar. Viza meselesi gelinizde kapıda dostlar, ýagny aeroportda gelip düşýäňiz. Ana şonu size $40 elinizde bolsa has gowy dostlar. Böyle $40 bolsa edil bolmanyny da ýany ýok. Özleri bölüp berýän az kynrak. Giýeňizde sim kartam şotaýda satylýar. Vizaňyz hem şotaýda. Dolyda ýurda girmäkäňiz gelip düşýäňiz. Sim kartyňyzda mal bilýäňiz. Bizan adam şotayda 3-5 minut aralığında derro basıp berýärler dostlar. Ondan sonra 2 tane anket $2 diye 2 tane anketam bire çol vizanky, a birem ýurda girmek üçin. Viza meselesini düşünükül bitgoşuklat yok. Otayda 3-5 minut dowamlı bitirip berýärler. Ýöne dostlar eýle anketede $1'ňyzda gaýdys bilediňizden bolmaly dostlar. Ondan aşkary ataýlyňyzdan birany nire de bolýan şodatlary soraýarlar. Birandan suratyny zadyny görkezersiňiz. Bolly başga ilk göçüklatlar yok. Olar ýaly ırtaran baranoklar. Ýurda girmek olar ýaly kynýal dostlar. Biraz hayalrak hareket etýärler diýmesen, on ýalak girmek hiç kynýal. Soňra ýurda gireňizden soň, ýa-da sim kartyňyzy alynan, puluňyzy bölürjek bolsaňyz aeroportyň içinde öz işgärler zatlar. Baş otayda puluzat alış-çalış etýände şo taýda bölür bilýäňiz. Ondan soňra atelyňyza zadyňyza gitjek bolsaňyz, taksi tutmak hökmänel. Olar gymmadyra etýär bahadyny şoň üçin şo taýda awtobuslara Madyr şäheri tarap gitýän şo awtobuslara minip 1 saat, 1,5 saat ýolu garaşsaňyz, her 1 saatdan zatdan reis badyr dostlar. Geldik iýje badyra, häzirni birazajyk taryhlary gurulasyň. Laos dostlar, ol Demokratik Halk Respublika bolup, 16 günde Oraziýa ýerleşýär. Ýöne hiç hili deňiz bilen zady ýokdur. Serketleşýän ýer ýok. Hiç töwereňäk ýurtdan hemmesi ýa serketleşýär. Deňize çykalgasy bar ýöne mümkin ýok. Şo tarapdan hem döwda tarapdan hem deňiz ulgamlar teknoloji üçin azık pese gaýtdy. Serýansyňyz dostlar, şular ýaly pilli zatly eýneşikleri köp görýänsiňiz. Näme sebäpden dostlar? Şular aslında Taýlandyň kolonial döwleti bolan Taýlandlardan soňra bolsa ýöne fransuzlar basyp alýar. 19-njy asyrda asyl şular Taýlandy tabiň bolýar. Ondan soňra bolsa 1893-nji ýylda bolsa fransuzlar özlerini tabiň etdiler. Şeýdi fransuzlaryň eline näçe ýyldan bolandan soňra 1953-nji ýylda bular garaşdyrdylar alýar. Dünyadaki en köp bomba atılan yurt diýende birinjilik bilen Laos gödöňe gelýänler dostlar. Olam näme sebäpden şol Vietnam ýyjanda paýlaşandan Vietnamyň öz içki uruşy bar. O taýda fransuzlar esasynda bolýar. Demir gazyk Vietnam bilen Günorta Vietnamyň arasynda uruş bolýar. Geçip görmedikleriniz zady geçip görün dostlar. Vietnam ýyjanda aýdyp geçenden taryhyny, Vietnama barýan ýaraglary öňüni gawamak üçin başga ýurtlardan gelýän kömek zatlary, kömek ýaraglary zatlary Amerika şulara bombalap, şularyň üstünden geçenligi üçin Amerika şu Laos bombalaýar dostlar. 9 ýyllar her 8 minutda bir bomba düşýär dostlar. Olam adam masalan näçe bombadan düşdi bolýar. Şol bombalaryň 30% intäm aktiwdur. Olam melleklerlerde zatlar, boşluk meýdanlarda aktiw duranyň sebäpli şo ýerlerde ekrançyklar ösenok. Garypdyň ikinji minusy dostlar. 1973-nji ýyldan beri şu wagt içinde yarılmadyk zatlar diye 50.000'den köp adamlaryň ölmesini 50.000'den gowrak adam ölýär. Olaryň 40%-ni olay çağa. 1970-nji ýylda öz garaşdyrlyklaryn zatlaryny alýarlar. Deňizde çykalgasy bolmaýanlygy üçin hem-de bombalar aktiw duranyň sebäpli bir näçe boş ýerlerde ekrançylyk zat tarapdan pes bolýanlygy üçin şodatlardan hem şu döwlet dostlar ösüp bilenok. Laos döwletiniň gysgaça taryhy şulardan ibaret. Näme de bolsa ýuwaş-ýuwaşdan izdigalyk döwletlerden bolsa da ýöne ösmäge çalışýar. Meselen 10-15 ýyl bundan ozal şu yerlere kendi turistler gelen wagt inni gelip başladı. Turistler judaken bäzi elde tikilýän gapçyklar zatlar we suvenirler we Hindistanyň puluna kamen diýär. Hindistan pulunu şo prezidenti we näme ýa öňkü prezidenti bilenmek. Şoňa men diýeneken. En sowatlar we alsaňyz geleniňizde. Sabaydi. Ciao like up. 45,000. How much? 45. Okay, thanks. Laos çawurladım malal. Kret bilen Laos çabilýänler näkden men bir iki tane sözlerden bilýän şo salam sağ ol. Näçeden bäde kofeler bar. Laos kofeler. Sabaydi. Ciao like up. 75,000 กีบ How much? 45,000
75,000. Okay. Erkecek zatlar var soğuttukları. Gülyalar. Bunlar var. Sesini. Yanglan ya o sesi. Ha, biram yine bir zat da şu zatlan köpüsü mesela şu yankı yarlan bombalardan zatlardan yasalan şolong demirden monuk ya käbir şemçeler zatları şondan yasalar. What's that? Şular ya barada alım bilem ok näme diýeni hazır barlak görjegini. Şular ya bir gırağa çip oturdum edil yer tapmam soň. Senemeyecekmi? Düşünmeli mene tagamny. Marmalatdylar ha, yumşak. Ne seremi gel. Ay me halayam kany. Yay hayst. Goy. Menem senin. Halamadın mı senem? Lara halamadı. Bir hil ağzımın tağam kötü obul var gayta. Yanım bile gel yan. Korkma gel sıypalacak. Gel sıypalay. Niye ne on gelen o? Sonra memden yürüyen. Giyecek durumsan başladı ne? Şu taraflardan sualarını ötün menem. Neme sualalı. Can I take a coconut? Yeah. You have a big one? Yeah. Okay. Okay. Oh, thank you. Kapçay. Kapçay, bye. 35 min kip dostlar. Tağam qoğuken bu alacak. Yankı yeni adamın tağam yitik gidaya da dünyada içen var.